Gahryman arkadamynyň hemde hormat prezidentimiz arkadaly gahryman terdarymynyň taýsir tagallalarynyň netijesinde hususy ulgama berilýän ýygy-däli gollaw we wagtda telekeçiler üçin döredilýän ýeňilikler diýarymyzyň Lewap vilayatynda da özüniň aýdyň beýany tapýar. Ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligi ösdürmekde alınıp barýan döwlet syýasatyndan ruhlanyp, uly zähmet üstünliklerine beslenýän hususy önemçilikleriniň hataryna vilayet merkezi Türkmenaba şeherine ýerleşýän Türkmenistanyň Senäçiler we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy Titi Garit nyşanly suw önümleri hususy kärhanasyny görkezmek bolar. Bir ýerde 30 golay işgär dähme çekip olaryň aglabasynyň ýaşlary bolmagy bu ýetenlerji ýagdaýdyr. Hususy önemçilikde sargyplar boýunça meýwe tagamly sowuk çaýlaryň hemde durly içkileriň jemi 8 görnüşi taýýarlanyp, ýarym litr ölçekdäki gaplara gaplanýar. Önemçilikde taýýarlanýan meýwe tagamly alkogolsuz içkiler müşterilerin uly höwüsden satyn alýan istegli harydyna urlýar. Kämil enjamlar ornaşdyrylan önemçiligiň her günde suw önümleriniň 36 000 gabyny gaplamagy mümkinçiligi bar. Önürlen önümler ýurdumyzyň çar ýanyna gyz sewda nokatlaryny bökdönşi uğradylýar. Önümleriň hiline bildirýän talap önümçiligiň sağlaşygyny hemde kabul edilýän sargatlaryň ýyl saýyn artmagyny üpjün edýär. Halkara parahatçylyk we naşmak gelinen her bir aýyny zähmet üstünliklerini besleýän hususy önümçiligiň agdy bir işi hünärmenleri ak bazarlarymyzda döredilýän adyk bolçylygyna ýokary hili önümleri bilen özlerine münasip oşonton goşýarlar. Olar ajaýyp zamanamyzda telekeçiler üçin döredilýän giň mümkinçilikler ýygy-däli döwlet gollawlar üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadamyda hemde hormat prezidentimiz arkadaly Gahryman terdarymyza hoşallyk söz aýdýarlar.